Meclisi merkezde yurtlaryň suw hojalyk poduklarynyň ýolbaşlary, wekilleri hemde hünärmenleri gatnaşdylar. Döwlet tarap utgaşdyrjy suw hojalyk toparynyň meclisine toparyň azalaryny hemde aralyk halat etmän halkary ganatynyň ýerine ýetirjy komissiýasynyň ýolbaşçysynyň çykyşlary dinlendi. Meclisiň dowamyny oňa gatnaşyjylar soňky ýyllarda dowasokly goňşy ýurtlaryň döwlet tarap utgaşdyrjy suw hojalyk toparynyň azalarynyň hyzmatdaşlygynyň işin häsiýeti eýbolýanlygyny, tutuş sebit üçin möhüm bolan suw serişlerini rejeli peýdalanmak ýaly meseleleň çözüldüğüne alalaşykla çemeleş bilen işleňleşenine kanagatlanma bilen belediler. Çykyşlarda suw hojalygy boýunça döwlet tarap hyzmatdaşlygynyň guralaryny kemilleşdirmek boýunça sebitdäki ähli döwletler bilen netijeli gepleşikleri dowam etmeň möhümdigini ýaly. Meclise gatnaşyjylary döwlet tarap utgaşdyrjy suw hojalyk toparynyň nowatdaky meclisiniň meýilnamalaryny gözden geçirip, bu podukdaky hyzmatdaşlygy giňertmek barada aýtdylar. Hemde topranyň oňaýyn tejribeleri alalaşmak, şerekem öňde barjy halkary iş tejribelerini ulanmak babatda bildirilýän gyzyklanmalary ma'lum etdiler. Meclise sebitiň suw serişlerini netijeli hemde torşetli peýdalanmak, Aral deňdiňiň suw üçinçigini we ekologiýa ýagdaýy gowranylmaga ýardam bermek şerekem 2025-2026 ýyldan güýz gyş mewsuminde suwdan peýdalanmak boýunça çaklanylýan meşgulary degişli meseleleri aralanyp maslahatlaşyldy. Meclisiň jemleri boýunça döwlet tarap utgaşdyrjy suw hojalyk toparynyň inneki meclisiniň geçiriljek ýeri alalaşyldy hemde degişli teswirnama gol çekildi.